Şogun, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli gurulýan däwrelere gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow bilen duşuşdy. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow Türkmen döwletiniň başçysyny mehirli kabul edeni üçin tüýsürekden hoşalygyny beýan edip, Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň mehirli salamy we gutluglaryny ähli türkmen halkyna ýollan awadançyk baradaky iň gowy arzularyny ýetirdi. Mihmany Türkmen Tatarstan hyzmatdaşlyk meselelerini ünsürýän üçin hoşalyk bildirip, ýeni däwregedek doganlyk Türkmenistany gelip görmek mümkinçiligini üren şatlygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de hoş niyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasiýasynyň prezidentine salamny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Hemde iki tarap bilen gatnaşyklaryň durnukly käýfiýetini bellädi. Mihmany mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başçylaryny taýlawlarda gadanan önemli ýeňişi bilen ýeni däwrege gutlap, ýokary döwlet wezipesinde alyp barýan giňerimli işlerine üstünlikler arzu etdi. Hemde Türkmen halkynyň bagadyna ýetip bolmajak milli mirasy we dünýä sivilizasiýasynyň baýlygy bolan beýişli bedewleriň öçmejek şöhratyna şaýatlyk edýän dawarlara gatnaşmagy üren şatlygyny bellädi. Ajaýyp arzular üçin mihmana minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz Russiýa bilen onuň iri sewitleri hemde senagat merkelleri bilen hyzmatdaşlygyny giňerdirmegi Türkmenistanyň daşar diýatynyň esasy gurularynyň biri bolup durýar diýip bellädi. Muny biziň ýurdumyzyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasy bilen diýip bolan öýdary ananşmak hemde netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hemme tarap bilen pugturlandyrylmagyna ygrar dygam tasdiklaýar. Russiýanyň beý sebiti bilen Türkmenistany ýöňden gelýän ykdysady we medeni gatnaşyklar baglanşdyrýar. Duşun başına bar bolan beýiklikleri hemde uly kuwaty we köp ýyllaryň dowamyna birnäçe iri tassamalary durmuşa geçirmegiň şäherlerini bilelikdäki işiň oňun tejribesi bilen berkidilen mümkinçilikleri hasaba almak bilen hyzmatdaşlygyň şu ýagdaýy hemde geljekki ileri türýän ugurlar barada düýpli pikir alşmalar boldy. Türkmenistanyň Tatarstanyň Kamaz we Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetleri Kazan Dikçordawody we beýleki iri kompaniýalar bilen ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygy munyň aýdyň misalydyr. Mihmany Tatarstanyň işigur toparlarynyň geljek uly türkmen bagdaryny öz orunlaryny pugturandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänlikleri barada edip, muňa ýurdumyzda döredilen amatly maýa goýum ýagdaýynyň hemde öz üstüne alan borçnamalaryna anyk eýerýän ygtybarly hyzmatdaş hökümine Türkmenistanyň ýokary halkara awraýynyň ýardym berýänini bellädi. Ýalňyz energetika toplamy, ulug kommunikasiýa, tewda ykdysadlyk gonlary, owagçylyk budagy, ýokary ilme esaslanýan tehnologiýalar, işigurlyk hemde telekeşif düzümleriniň ury boýunça iki tarap bilen gatnaşyklary pugturandyrmak ileri türýän wezipeleriň hataryny kesgitlenildi. Şeýlekem maşin gurulşygy, nefti gaýtan işleýän we gazy mesenaгаtyna iki tarap bilen hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikler bar. Türkmenistana amala aşyrylýan hemde milli ykdysadyň senagatlaşdyrylmagyna, degişli düzümleriň düýpli döwre baplaşdyrylmagyna, ýokary hilli, bäsejik ukyp öýrenmelerin giň görnüşiniň öňdürilmegine niýetlenilen täze ýokary tehnologiýaly öýrençilikleriň döredilmegine gönüktirilen toplumlaryň özgertmeler bilen baglykda hyzmatdaşlyk üçin amatly şertler açylýar. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň soňky ýyllarda sany tehnologiýalary işläp taýýarlamak we ornaşdyrmak babatyna uly tejribe toplanyny belläp, Türkmenistanyň häzirki zaman tehnologiýalar ulgamyny bir iň öňdebary tejribeni peýdalanmagy gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Bellenşäli tewda ykdysady gatnaşyklaryň gösterilmegi bilen tewda ykdysady, alymy teknik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Tatarstan iş toparyna möhüm orun degişidir. Duşun başına Tatarstanyň ýol başçy Türkmen halkynyň milli gymmatlygy we buýsanjy bolan Türkmen alabaýyny ünsüçekdi. Dünýädäki meşhur tohumlaryň biri bolan Türkmen alabaýy biziň günlerimizde çenli özüniň ilki başky keşfini, öz bolşa aýratynlygyny, häsiýetini hemde iýetini we parlagyny taklap geldi. Şu wagtda mihman hormatly prezidentimize Tatarstanyna döwlet başçylarymyzyň sowgat beren Akdos adly alabaýynyň ýagdaýy barada aýtdy. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda getilen iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň oňun derejesine ýokary baha berip, ýurdumyzyň Tatarstany ygtybarly we geljek uly hyzmatdaş gataplaýanyny bellädi. Şonuň bilen baglykda Tatarstanyň başçylarynyň türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulýan bayramçyk şäherlerine gatnaşmagynyň ähmiýetini belläp, hormatly prezidentimiz bu saparyň Türkmen Tatarstan dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pugturandyrmagyň ýoluna ýene-de bir möhüm ädim boljakdygyna anan bildirdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti birige iň gowy arzularyny aýdyp, diýip bolan dostlukly iki tarap bilen gatnaşyklaryň üýtgüsizligini tasdikladylar. Hemde doganlyk türkmen we tatar halklaryna paragatçylyk, bagyt we awadançylyk arzu etdiler.
Türkmen bedewiniň milli bayramynyň şahatlykly portretlerini Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti habarçylama bilen söhbetdeş bolup şahatlyk duýgularyny beýan etdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentine Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan dawralara gatnaşmagy hemde iki çäk duşukda Türkmen Tatarstan gatnaşyklarynyň esasy gurlaryny düýüpli ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasy Türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyna aýratyn strategik orny elýär. Bizi Türkmenistan bilen Kamaz awtologlaryny, häzirki zaman dikçorlaryny bermek, gämi gurulşygy, nevit öýünçi bilen baglanyşykly we beýleki bir näçe taslamalary ara alyp maslahatlaşdyk. Medeni insan perwer, şol sanyna bilim ilgamyna hyzmatdaşlyk has işen häsiýeti eýe boldy. Mälim bolşýaly Türkmenistan ýyldan ýuguruk beýişli bedewleriň watanydyr. Menin soňky ýyllarda siziň ýurduňyzda amala aşan bir näçe saparymyň çäklerini bir ajaýyp bedewler synlap, dizi talyan we buýsanýan. Akalteke bedewleriniň baş sanyny artdyrmakda, olary gorap taklamakda, hormatly arkadagyň tagallary bilen uly işler geçirilýär. Türkmenistanyň dürli künjeklerini gurulan häzirki zaman atçylyk sport toplumlary muňa şaýatdyr. Bu ýurda Türkmenistanyň görüli almak üçin üren köp tejribe toplanypdyr. Türkmenistana ýeni döwrge gelip görmäge çakyryk hemde Türkmen Tatarstan hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmäge berýän hemişelik üns üçin hormatly prezidenti ýeni döwrge tüýsürekden hoşallyk bildirýän hemde pursatdan peýda gynyp dost soňanlyk Türkmen halkyny bir ajaýyp bayram bilen gutlaýan. Sag bolan. Hormatly prezidentimiz bayramçylyk münasibetli halkara agalteka atçylyk sport toplumyna bolmagynyň başynda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Ukrainanyň Altkom Mali Senagy toparynyň başlygy Aleksandr Tislenkany kabul etdi. Mihman duşmagy wagtap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi agalteka atlarynyň deňsiz taýsy gözelliginiň we ajaýyplygynyň şanyna geçirilen bayramçylyk bilen mehirli gutlady. Hemde berk jan saglyk, awadançylyk Türkmen halkynyň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzuwlary, şeýleken paragatçylygyň, dostlugyň hemde ýöwara düşünşmegiň mekany bolan Türkmenistanyň geçirilen ähli bayramçylyk we beýlik çärelere işin gatnaşýany üçin mihmana minnetdarlyk bildirdi. Duşuň başynda uly olgamny ösdürmek boýunça birlikde işlemegiň köp ýyllyk üstünlikli tejribesi gözüňe tutulup, mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmegiň ileri turýan uğurlaryna degilip geçildi. Ýeşewur öz işlerini berilýän ägir tuly gollaw üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hemde ýolbaşyga diýen iri kompaniýasynyň jogapkarlyk tapşyryklary ýokary hilli we öz wagtyna ýerine ýetirmek ornuny mundan meýlekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Duşukdan soň ýeşewur habarçamyda şeýle gurulmady. Türkmen halkyny ajaýyp bayramçylyk, bedew bayram bilen gutlamak isleýän. Akalteke bedewleri Türkmen halkynyň şany bolmak bilen birlikde umumy dünýä we umumy adamdat buýsanjydyr. Ol ýöňünde güýç kuwaty, bilintligi, gözelligi we asyllygy jemleýär. Hormatly prezidenti wagt tap duşanyk üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Bu meniň hormatly prezident bilen ilkinji duşugym boldy. Hormatly prezidenti arawaçlyk, hemme tarap bilen üstünlikleri, ykdysady ösüşleri hemde Türkmen halkynyň mundan meýlekde güllebesmeni arzu edýän. Hormatly arkadaga da aýratyn saworsyny aýdyp hoşallyk bildirmek isleýän. Meni geçiren duşuklarymyzyň ägritini uly buýsanç üçin ýatlaýan. Hormatly arkadaga çuňur sarpy goýup uly hormat bilen garaýan we berk jan saglyk, uzak ömür arzu edýän. Türkmen halkyna bolsa asuda asman, durmuş arawaçlygyny, ruh bilentlik arzu etmek isleýän. Hoşniyetli arzuwlar bilen ýene döwrgedek Türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Dagwalaň. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Ukrainanyň Interbut Montaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň başlygy Vladimir Petrov kabul etdi. Mihman duşmagy wagtap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, şan şöhrat dünýäde bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlady. Döwlet başlarymyz hoşniyetli arzuwlar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, ýöňdewarjy daşyurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň puwturlandyrylmagynyň Türkmenistanyň amala aşyrýan iň öňüt dünýä tejribesini hemde ýöňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyrmagy gönükdirilen durumçy ykdysadyň üç strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda mundan meýlekde ösdürmegiň we awadanlaşdyrmagyň konsepsiýasynyň bilelikde ýakynyn işlemegi dowam etmek üçin giň mümkinçilikler açýanyny belläp, Türkmen tarapynyň bildirýän hemişelik talaplaryny ünsjekdi. Şol talaplar injenerçilik teknik çözgütleriň ulanmagy zerur bolan deskalaryň gurulşygynyň ýerine ýetirilmeli möhletiniň wekiliniň bir berja edilmeginden ibaretdir.
İşegur jogapkärlik tapşyryklaryň öz wagtyna ýerine ýetirilmegi ornuny mundan meýlekde ähli tagallarlar edip Türkmenistanyň ykdysady ösüşine münasip goşuntylaryny goşşokdyklaryny anandyrdy. Duşukdan soň Işegur habarçamyda şeýle görünmerdi. Ilki bilen hormatly prezidenti we Türkmen halkyny ajaýyp bede bayram bilen tüýsürekden gutlamak isleýän. Bir ýelden ýuruk ajaýyp bedewler syýlap, hayran galmalyk mümkin näl. Meniň bedewleri ösürip ýetişdirýän bir näçe tanşlarym bar. Olar öýlerini ahylteki bedewleriniň bardygyna üren buýsanýarlar. Dogrudanam ahylteki bedewleri Türkmen halkynyň milli buýsanjydyr. Parahatçylygyň, hoşniyeti gatnaşyklaryň, ruhfelentligiň hemde awadançylygyň alamatydyr. Türkmenistanyň hormatly prezidentine şunun ýaly köpeğuşgünli ajaýyp bayramçyga gatnaşyp, Türkmen halkynyň milli mirasy bilen has içgin tanışmaga döredilen mümkinçlik üçin hoşallygyny beýan edýän. Şeýlekem Türkmen bedewiniň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda, olaryň arasda ganylygyny saklamakda, hemde baş sanyny artdyrmakda bitirýän ägir türlü hyzmatlary üçin hormatly arkadagy hoşallygymy hemde berk jan sağlyk baradaky iň gowy arzulamy beýan edýän. Hyzmatdaşyk barada aýdylaryna biz Aşgabat şäherine degişli bir näçe üren möhüm taslamalary amala açyrdyk. Hemde häzirki wagtda täze taslamalaryň üstünde işleýär. Hormatly prezidentiň garamagyna ködürlemek üçin iş meýilnamelerimizi taýýarlaýar. Ýene döwregedek ajaýyp bayram bilen Türkmenistanyň prezidentini hemde ähli halkyny tüýsürekden gutlaýan. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Yukneftgaz kompaniýasynyň direktory Igor Burkinskiň kabul etdi. Mehman duşmagy wagtap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi Türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüýsürekden gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzulary we bayramçyk dawarlaryna gatnaşanlyklar üçin mehmana minnetdarlyk bildirdi. Duşuň barşyna ýurdumyzda neft gaz gomuna amala aşyrylýan ugurdoş taslamalar we maksatnamalar bilen baglykda ýödary bähwetli hyzmatdaşyň geljeguli ugurlary barada pikirleşmeler boldy. Işegur ýolbaşyga diýen kompaniýasynyň Türkmen hyzmatdaşlaryna şol sanyna seismologiýada öz ähli tejribesini we mümkinçiligini ködürlemegi taýýardygyny tasdiklady. Duşukdan soň Işegur habarçamyda şeýle görünmerdi. Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentini hemde ähli Türkmen halkyny ajaýyp Türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Biziň kompaniýamyzyň 15 ýyl bäri Türkmen Nevit, Türkmen Geologiýa we Türkmengal konsertleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip, Türkmen madaryna iri taslamalary amala aşyrmaga gatnaşýar. Biz 2037-nji ýyla çenine niýetlenilen uzak möhletleýän şertname baglaşdyk. Kompaniýamyz her ýylda 500 000 tonna goly nevit çykarýar. Häzirki wagtda biz seismik işleri ýerine ýetirmek boýunça Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy bilen şertname baglaşmaga taýýarlyk görýär. Geljeguli hemde okully ötýän Türkmen madaryna netijeli işlemege we ajaýyp bede bayramyna gatnaşmaga çakylyk hemde duşmagy wagtap hyzmatdaşyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçlik üçin hormatly prezidente tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Ähli Türkmen halkyna paragatçylyk, awadançyk we bagtyarlyk arzu edýän. Sag bolun. Halkara ahylteki açylyk sport toplumuna dawarlar tamamlanandan soň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumynyň milli geňişiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow bilen duşşyk boldy. Mehman duşmagy wagtapan üçin hoşallyk bildirip, gahrman arkadagymda Russiýa Federatsiýasynyň prezidentiniň mehirli salamny we gutluglaryny ýetirdi. Mehmanyň belleşýäli Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasyny diýip bolan öýdary bähwetli hyzmatdaşlyk Türkmen we Tatar halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni hemde ruhy umumlygy esaslanýan dostluk gatnaşyklary birleşdirýär. Tatarstanyň başçyny mümkinçilikden peýdalanyp gahrman arkadagymdy Türkmen bedewiniň milli bayram bilen gutlady. Belleşýäli müňilliklaryň dowamyna meşhur ahylteki bedewleriniň şan şöhraty dünýä ýaňsaldy. Dünýäniň açnazyk medeniýetiniň kemale gelmegine atlaryň bir tätin tokumuna aýratyn orun degişidir. Häzirki wagtda ýurdumyzda halkymyzyň milli mirasynyň yer ýüzüne wagt edilmegine, Türkmen alaba aýtlarynyň tokumynyň gorulyp saklanmagyna hemde artdyrylmagyna gönükdirilen giňgirimli işlerim ýaýbanlandyrildy. Duşuň başyna häzirki zaman ýagdaýlar bilen baglykda paragatçylyk we durnuklar üçin kemale gelmegine döwletleriň hemde halklaryň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň pogtalandyrylmagyna ýardam berýän parlament diplomatiýasynyň ösürilmeginiň aýratyn uly ähmiýeti eýe bolýanyny bellenildi. Parlamentary gatnaşyklaryň ösürilmegi Türkmenistanyň oňun bir taraplyk paragatçylyk töýjülük hemde netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşar siýasat strategiýasynyň aýrylmaz bölegi hükümine çykýar. Gahrman arkadagymdy may aýyna Aşgabat şäherine geçirijek möhüm ähmiýetli çäreleri öňe çekip, Amerikada Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumynyň geçirilmeginiň ähmiýetini belledi.
Munyň özi parlamentary gatnaşyklarynyň hasy ösdürmegine möhüm orna ýelýär. Mihman bugünkü duşuň Türkmen Tatarstan dostluk we hyzmatdaşy gatnaşyklaryny poturandyrmakda ýene de bir möhüm ädim boljakdygyny anam bildirip, gahryman arkadagymdy dürli jemgyçlik meden şäherlerine gatnaşmak üçin Tatarstan Respublikasyna gelip görmäge çagyrdy. Gahryman arkadagymyz öňümizde aýda Tatarstanyň geçirijek çäherleri, şol sany Volsk Bulgariýasynyň islamy kabul etmeginiň 1100 ýylygyna başlanan çäre, şeýlegem Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysat sammitine we her ýyl geçirilen Russiýa Islam dünýäsi atly strategik garaş topanynyň mejlisine hormatly mehman hökümine gatnaşmaga çakyryk üçin minnetdarlyk bildirdi. Biz bu çakyrlygy bildirilen ýokary hormatyň nyşany hökümine kabul edýäsip, gahryman arkadagymda aýtdy. Duşuk tamamlanandan soň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanov Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen mehirli hoşlaşyp, bu ýerden paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilinden mehman watan nugrady. Şogun toýlary goşa-goşadan gelýän evi diýarymyzda şanly sene Türkmen bedewiniň milli bayramy uludan belenip geçirildi. Bayramçylyk münasibetli güneşli ülkemiziň çar günjünde dürli dawarlara medeni köpçüliklen çäreleri giň germerilip, olary ýokary hukletlige şatlyk şowugyna betlendi. Bayramçylyk çärelerine halkymyzyň uçur ganatyna deňelýän ýerlen ýuwrup, beheşde bedewlerimiziň wasby uludan ýetirilip, ajaýyp beýan tapdy. Mähriban adamlar şunuň bilen watan habarlar gepleşmez jemliýet. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özüne ne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.